Öýüňize saglyk, hormatly görüjiler. Türkmenistan ýerki prezident saýlawlaryna barýar. 12-nji martda belirlenen saýlawda resmi maglumatlara görä iş başyndaky prezidentiň ogly Serdar bilen bilelikde 9 kandidat bäsleşer. Emma daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri bu saýlawyň hakykatda häkimiýeti atadan ogly geçirmek üçin gurnulan sahnadygyny aýdyp, hakyky bäsleşige ýol açylmagyna çagyrýarlar. Şol çagyrşyň çägine hem ýapyk ýurdun daşyndaky türkmenler öz aralaryndan bir näçe adamy prezidentlige dalaşkar bolmagy hödürledi. Olar egerde daşary ýurtlardaky durmuşy gören adamlara ýol berilse, Türkmenistan hakykatdan hem üýtgär diýerler. Şeýlelikde adatlyk nowatdaky açyk söhbetini saýlaw we dalaşkarlyk temasyna bagyşlaýar. Bizim söhbetdeşlerimiz Murat Gurbanow, Nur Muhammed Annaýew, hem Ahmet Rahmanow. Odaly olar baradaky iň ýyska maglumatlary bilelikde diňläliň, bilelikde okalyň, bilelikde göreliň. Hormatly görüjiler, teknik sebäpler zerarly ilki Murat Gurbanow hemde Nur Muhammed Annaýew bilen söhbetdeş bolup, Ahmet Rahmanow bilen aýratynlykda söhbet geçirmegi makul bildik. Ýöne Ahmet bu söhbeti gapdarlan diňleýär. Murat Gurbanow, ilkinji söz sizden. Gelin arzu edip, siz saýlawda dalaşkar bolduňyz. Saýlaw kampaniýasyny geçirip başladyňyz diýelim. Siz ilaty nädip öz tarapyňyza çekjek? Bolmanyny bir sebäp görkezip bilersiňizmi? Halk size näme üçin ses bermeli? Assalamu alaykum. Ýoşun agam, sag bolun söz bereniň üçin. Biz öz kampaniýamyzy 1,5 ýyldan bäri geçirip durýar. Biz günle çykyşlar edip halka kanunlary, Türkmenistanyň ýagdaýlaryny, Türkmenistanda kanunyň bozulşyny düşündik gelip oturýarys. Biz her gerek öz çykyşlarymyzda biz egerde hökümet başyna gelen ýagdaýymyzda meclise ýa-da ýa-ni ýerine ýetirjek hökümet bolup näme etjegimizi gowy düşünürdik. Şoň üçin bizde gollaw gaty uly. Esasanan biz demokratik prinsiplary, adam gymmatlyklary, o näme? Kanunlar, adat metbuat, adat hereketler, kanunun işleyişi, kanunların hüküm türmegi ve Türkmenistan'ın konstitusiýasy ýokarky derecede seyredilmegi ve onu özgeçdirmegi. Türkmenistan'ın konstitusiýasyny demokratizatlaşdyrmak. Ine şu meseleleri düşündürdik. Ondan başka iqtisadi reformalar, siyasi reformalar, metbuatda, yani goraş sistematynda, okuw jaýlaryna, bilimlerde hem reformaları düşündürüp gelýärdik. O huzurlarda, pudoklarda hemmeni düşündürüp gelýärdik. Inni häzir biz finala geldik. Yani soňky bizim aýtjak zatlarymyz. Egerde Türkmenistanyň halky demokratiýa hereketleri ynanýan bolsa, onu biz gollap Türkmenistanyň içindäki diktatura diňe bir adam bolan, yani döwleti demokratizasiýalaşdyrıp halkyň bähbidine urukturýaly bizi gollasa şu bolar. Inni siz aýdyň Murat, näme üçin halk siziň berýän wagdalaryňyza ynanmaly, şu owadan sözlere ynanmaly? Sebäbi mundan öňem Türkmenistanyna şeýle wagdalar berildi. Mysal üçin ýatlasak, Sapar Murat Niýazow 3 açar wadasyny berdi. Ikinji Kuwait döretmek wadasyny berdi. Gurbanoğlu berdi Muhammedow Ýewropa standartlaryna durmuşy wada berdi. İnternet adatlygyny wada berdi. Näme üçin şol adamlar öz wadasyna tapylmandan soň halk size ynanmaly? Şuňa bir sebäp görkezip bilersiňizmi? Hawa.
Biz Ýewropada ýaşaýar. Biz özümizdäki diktatorlyk gylyklary birinji 3 ýylda ýok etdik. Biz hem 16 ýyldan bäri Ýewropada ýaşap, Ýewropanyň demokratik sistemalaryny, ýagny syýasy, ykdysady, sosial we beýlik sistemalaryny öwrenip öz tenimize siňdirdik. Biziň aýdýan zatlarymyz Türkmenistanyna demokratik, ýagny reformalar geçirip ykdysady, sosial reformalar geçirmeli diýip aýdyp gelýär. Biz onu oňur bilýär. Bizim tecrübemiz var. Biz o zatları düşündürüp gelýär, nähil etjegimizi. Ýagny halk size özüňiziň şu Ýewropa durmuşyndaky medeniýeti kabul edeniňiz, şoňa siňeniňiz üçin size ananmaly. Şeýle diýmek bolýarsyňyz. Diýmek bolýar. Sebäbi bizim şu güneçeli hemme ýerde eden zadymyz, biz eýýäm adamlary ýanky türmelerden çıkardık. Adamları halas ettik. Bir topar adamlar için görüştük. Adamlara köp zatlar düşündürdük. Bizim yürüyen yolumuz... Doğru Murat. Indi bu sorawy Nur Muhammed Ağanaýew bereliň. Nur Muhammed, eýsem siz halka näme wada berýärsiňiz? Näme üçin halk size ses bermeli? Eger siz hem şo Murat Gurbanow ýaly dalaşgarlyk mümkinçiligini alan bolsaňyz, Türkmenistanda kampaniýa geçirýän bolsaňyz, oňa halka size ses vermek için esasy näme aýtjaksy, näme diýjek, näme alyp biler halk sizden? İlk bilen meniň aýtjaklarym Türkmenistanyň halkynyň içindäki köklü problemalary biz görüp gelýär. Men bu zatlary nerden bilýän? Çünkü 2020-nji ýyl içinde men Türkmenistanyň içinde ýaşan Raýat Tökmenni bilýän. Özüm şol magazyň nowatlaryny durup gördüm. Aýlyk almak üçin bankdan nowata durup gördüm. Şu zatlaryň içinden çıkan adam hökmüni we her hile kynçylyklara garamazdan şu güneşenli Türkmenistanyň içinde işlejek boldum, dyrjaşjak boldum, öz işimi görjek boldum. Nur Muhammed, dogry. Bu aýdýanlaryň dogry. Inni o zatlar belli. Siziň ýaly ýagdaýa düşen adamlar bir ýa iki däl. Näme üçin halk size ses vermeli? Siz halka näme berip bilersiňiz? Eger ol ses berse size, sizi gollasa, siz prezident bolsaňyz, siz näme berip bilersiňiz halka? Şu köteneniňizi ýene gurrun berjekmi ýa başga bir aýdyp biljek sebäbiňiz barmy? Düýpli. Halk bilen biz diskussiýalar geçirýär, özara gepleşikler geçirýär sosial media ulgamysy bilen we şu taýdan maňa gelýän iň esas köklü problemalar sanasak, ykdysady kemçilikler var, işsizlik var, bahalaryň ýokarlanmagy var, alym güýjüň pesek açmagy, korrupsiýa, bürokratiýa ýaly meseleler gidýär. We kanuny hormatsyzlyk, konstitusiýanyň ýerine ýetirilmezligi ýaly meseleler. Indi şu zatlar çözmek üçin esasy siyasata goşulmaly bolýar. Siyasi hereket bilen şu meseleler çözüp bolýanyna göz getirdik we şunam halk bilen belli bir pikire geldik. Şu meseleleri siyasi arenada diňe çözüp bolýanyny bilenimiz üçin halk bilen ilki bilen öz aramyzda gepleşikler esasynda birek bire anam döredip başladyk. Inni doğru. Inni onda siz şu halkyň arasynda birek bire anam döredip şu meseleler çözmek bolýarsyňyz. Inni Murat Gurbanow geçeliň. Ýurdun Türkmenistanyň derdi problemasy näme siziň pikiriňizçe? Sebäbi esasy derdi kesgitlemezden öň, baş derdi kesgitlemezden öň, diagnoz goýmazdan öň derman tapmalynak. Sebäbi Türkmenistanda gatykän problemi bar. Olaryň hemmesini agdap çykarýar kimdäl. Şolaryň düýü nerede? Dert näme siziň pikiriňizçe? Esas dert. Esas dert Türkmenistan diňe bir adam Türkmenistanyň baýlyklaryny we kanunlaryny özüne hususlaşdyrdy. Ine şoň üçin problemi hiç hili Türkmenistandaky sistemalar işlenok. Şoň üçin ýerine ýetiriji hökümetim dogry uğurlu işläp bilenok. Olar halkyň bähbitlerini ýa-da konstitusiýanyň kanunlaryny goranoklar. Şoň üçin birinji bilen biz siýasy sistemasyny düzedip, siýasy reformalar geçirip, şoň wagtda da ýanky müňlerçe problemler bar, onu operativ ýagdaýda çözmeli bol. Ýöne sistema goýup. Inni şeýle ýagdaýyň emele gelmegine so bir adam, so ähli zady öz ýatyryny alan adam günäkärmi ýa bir ýerde başga da bir günäkärler barmy? Jogapkärçilik barmy başga adamlarda da? Bu ýagdaý näme üçin emele geldi? Bu ýagdaý herki ýagdaý siziň aýdýanyňyz diňe netije bolup durýar. Sebäp näme siziň pikiriňizçe? Dert näme?
Diýerdiň esasy sebäbi biz türkmen halky bolup biz bilimlerden, jemgyýet bilimlerinden, demokratik institutlardan daşlaşdyk. Biz her kim öz derdimiz bilen gezdik, hökümetin bizi hakyky döwlet guruluşuna, ýagny demokratik institutlary özgörüşdirmek üçin we bizi jemgyýet işine goşdurmady, gaýtyp bizi aýyrdy. Azat metbuaty ýatyrdy. Hiç yerde yani hükümetten başka, onda da bir adamdan başka siyaset alıp barınmadı. Biz hem şuna imtim dım oturduk. Yani şu sebeple biz şuna geldik. Doğru. Inni bu sorağı Nur Muhammed Annaýew berelim. Nur Muhammed, sizin pikirinizçe dert näme Türkmenistan'ı? Käbir pikirlere göre ayıplanan prezidentler, tankid edilen prezidentler olaryň töwereği, käbir pikirlere göre de şeýle ýagdaýyň döremegine jemgyýetde esas var. Siz näme de görýäňiz derdi? Biz şu soralarym halk bilen özara gepleşiklerde birek berdik. Esasy şunu gelmegimiziň sebäpkäri nirede, kimde, halkdamy ýa hökümetdemi diýilen soralary öz aramyzda da geçiremizde. Köp bölük halkda, köp bölük hökümetde, köp bölük baş tutanly diýip berdiler jogaplary. Biz esasy öz şahsy garaýşym Türkmenistan hökümetiniň jemgyýetçilik guramalary ruhsat bermänligine, repressiv siýasat alyp baranlygyna, halka demokratik esaslara göre ýaşamaga hiç mümkinçilik bermänligine, sosial mediada onda sizin pikirinizçe ähli jogapkarçylyk, ähli mesele ýokarda, şeýlemi? Ähli mesele ýokarda däl, belli bir derejede halkymyzyň özünde de var, çünkü siýasatdan biz üzüňeleşdirildik şuň üçin. Doğru. Yeni bir soru Nur Muhammed, siz özara gurrunçulukda ya öz çıkışlarınızda beyni göçü barada gurrun edýärsiňiz. Bilimli, zekili ýaşlaryň gidýänligine edýärsiňiz. Emma daşary ýurtlara giden dogrudan hem zekili ýaşlar, öz ornuny tapan ýaşlar Türkmenistanyň şertlerine ýa-da gelip işlemege razy bolarmy? Siz şolary getirmek meselesini hem goýaňyz. Şu mümkinmi? Näde getirjeksiz şu giden adamlary? Şol giden adamlary beyin göçüniň öňüne almak, esasen şolary ýygyna dolandyrmak ýeke tak ýolu var. Olum halka anam bermek. Edil häzir hökümetiň anam bermeýişi ýaly olaram ýygyna gelmediler. Eger biz dalaşkar bolup kabul edilen bolsadyk, kandidatlygymyz kabul edilen bolsady, ana biz esasy berjeklerimiz anamdy halka. Çünkü biz hem şu raýatlaryň içinden çykan adam hökmünde görüp gelýär hemme meseleleri. Esasy problema düýp ödönem şol halk bilen hökümetiň arasynyň açylmagy. Ýani häkimiýetiň halkyň esasy düýplik problemalaryndan daşlaşmagy, görmeýänligi, görmek islemeýänligi. Ana şonuň üçin edil häzirki ýagdaýda beýin göçüni dowam etmäge, häzir hem dowam edýär we ýygyna da gelerler öýdenmek. Eger anam berip täze hökümet düzülen ýagdaýynda onlar şolaryň hemmesiniň hem ýygyna geljeklerini de inanýan. Doğru. Inni Murat Gurban, size gelelim, Türkmenli doğru sözlüğün doğası yok diyorlar. Ya da Türkmenin kiçi olandan itin gücü olyalar. Bir şu cemgiyetteki dünya garayışı medeniyeti anladı. Siz metbuat azatlığına yol vermeliyiz, beyleki diyorsunuz. Türkmen cemiyetini doğrudan doğrusunu yazyan adam, doğrusunu aydayan adam işlep bilir mi? Siz şeyle şerti ne edip ödüp bilirsiniz? Eger wezipeli adam bolsaň, näme üçin öňden aşakdakyny ýa-da kiçi adamy dinlemeli? Şu anamy nädip getirjek Türkmen jemgyýetine? Birinji bilen dogry belläp geçdiňiz. Türkmenistanyň jemgyýeti ösmedi. Türkmenistanda jemgyýet ýok. Türkmenistanda diňe ilat bar. Ýani şu jemgyýeti döretmek we şonuň ýanky möçberini ulatmak esas hökümetiň işi. Ol reformalaryň üstünden siyasi, iqtisadi, ýanky metbuat reformasyny üstünden, sosial reformasyny üstünden ediler ve hökümet tarapyndan bilimler beriler. Jemgyýet edaralar, siyasi gurmalar ve demokratik institutlar açylar da halk bilen işlemek bolar. Halky biz aktif edip, halkda döwlete anam, halkda reformalar anam döretmeli. O olmasa biz öňe gidilmez. Biz Türkmenistanyň içindäki her bir adamyň öz watanynyň ýesi diýen bir duýguny döretmeli. O duýgu bolmasa, onda diňe reformalar ýokarda geçerde, şoň bilen ýanky gutorar. Reformalar halkdan döwletiň ýokarky gatlagyna çelli reformalar hemmeti içinde bolmaly. Onu jemgyýet hem ösýär,
hem hökümetin edýän işine düşünýär, hem bir ýa-ni agly bir bolup öňe gidýär. Bizim esas maksadymyz Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan adamlara ýa-ni ýagdaýlary ýeňelleşdirmek we täze iş ýerlerini düredip uly mümkinçilikler bermek. Onu daşynnaky şu rejimden ýadap mecbur eden adamlaryň ýyzyna dolanasy gelerler. Tamam. Inni Nowaty Nur Muhammed Anaýew berelim. Nur Muhammed Anaýew siz aýdýaňyz ne pikirdeşlenmeli bilen maslahat edýäs, esas sebäpler näme, meseleler näme diýärsiňiz. Emma gün watarda şo öňe sürülýän gymmatlyklar şo meseleleriň çözgüdi hasaplanýar. Siz şu gün watardaky gymmatlyklara ananýarsyňyzmy? Dogrudan Türkmen jemgyýetini öz boluşly däpde suwurlary bar diýilýän Türkmen jemgyýetini adam hukuklary hakykatdan hormatlanyp bilermi? Söwatlygyna ýol berilip bilinirmi? Sebäbi özüňiz bilýärsiňiz Türkmen jemgyýetçiligine kiçik geplemeler. Ananýarsyňyz şu gymmatlyklaryň dogrudan Türkmenistana getirilip biljegine. Siziň pikirdeşligiňiz ananýarmy? Eger ananýan bolsaňyz näde getirmeli şu gymmatlykları? Globallaşan döwürde dünýäde Türkmenistanyň özüniň aýratyn döwlet bolup beýleki iqtisadiýaty ösen döwletlerden üňeleşip öz başdak bir ýol saýlap gidip bilmejegi anyklar. İsleseňiz hem islemeseňiz hem indi şol gün watardaky gymmatlyklar bilen we ösen iqtisadi döwletler bilen iş çalışmak mecburlar. Bu zatlar mundan mysal üçin 100 ýyl ýokdy. Ýöne indi ütköýe iqtisadi şertler ütleýär, strategiýalar ütleýär, geýsiýasy ýagdaýlar ütgäpdir. Şonuň üçin hökmany ýagdaýda Türkmenistana ormaşdyrmaly we şu wagtdan diýen görýäs, sosial medialarda ilişkilerimiz özlerini öňe çykarmakdan ýa-da ekrana çykarmakdan utananoklar. Çünki bizim Türkmen halky jemgyýeti bir utanjak we ýapyk öz içine ýygyry bir halk. Yani şol sosiallaşmagy hem bize umut berýär. Çünki her kimini YouTube'da, TikTok'larda özleri bir hasap açyp, kanal açyp çykyşlar edýär. Diýmek bu ýerde hani kiçik urlemeler, uly urlemeler diýilen düşünjeleri eýerenoklar ýaşlarymyz şu tarapdan biri begendir. Hormatly dinleyijiler, hormatly görüjüler, Murat Gurbanow we Nur Muhammed Anaýew bilen söhbetdeşligi şu ýerde tamamlap, başda söz berişmedi ýaly açyk söhbeti Ahmet Rahmanow bilen dowam etdirýär. Ol bu söhbeti gapdarlan dinläp oturdy. Sağ olun çağrınız için. Ahmet inni söz nowbatyny size berýär. Siz biz barsak ýurt ütgär diýärsiňiz. Emma Türkmenler duğda kaçan şor bolar diýär. Siziň ýurdy adamlary ütgedip biljekdiňizde näme üçin ananmaly? Bir sebäbini aýtsaňyz, näme üçin siziň ýurdy ütgedip biljekdiňizde ananmaly adamlar? Siziň dalaşkar bolýaňyz, hasabarlygyň alnyňyz diýeli Türkmenistanyny kampaniýa geçirýärsiňiz. Öz pikiriňizi aýdyň, adamlar size näme üçin ananmaly? Näde ýurdy ütgetjeksiz? Birinciden adamların şu vaktta hakları ortada tutulmayan. Birinci mesele adamların hakkını izine qaytarıp vermek. İkinci dönem şu prezident postunda oturan adam doğrudan halkın hizmetini etmeli. Şu vakt halk yanlış düşünüyor. Prezident yurdun iyisi deyip düşünüyor. Yine halkı düşündürmeli, şu prezident postunda oturan adam halkın hizmetkarı. Halk için hizmet etmek için saylanan adam deyip düşündürmeli halka. Siz ne edip düşündürjek? Siz ne bolmaly zada diýärsiňiz, emma bolýan zatlar başga. Halkam bunu ençe meýiller bäri görüp gelýär. Ýoksam adamlarym düşünýär. Prezidentiň, ýolbaşçylaryň halkyň hyzmatkardygyny adamlar umumyň düşünýär. Emma bolýan zatlar başga. Iň berkisi ýolly polisiýa ofisier saklasda adamlar egilip Sowet döwründe onu bir hojaýyny, öz ýalynyň hojaýyny ýaly kabul edýärler. Sebäbi
kanun işlemeye yurtda. Indi şu ýagdaýda siz yurdu nädip üýtgetjek, nädip düşündirjek, dogrudanam beýle bolmaly, eýle bolmaly diýip nädip düşündirjek adamlara şunu. Halk, bizim halka alsak, şu Sovet Soýuzy wagtyndan bäri, Sovet Soýuzundan şu adam haklary ken tutulanokdy. Şu Sovet Soýuzy yıkılandan soň azjyk haklaryny bildiler. Halk ýöne diktator rejimine giri kalanını bilmen kaldılar. Şu bizim halk diktator kimliğini bilen oldu. Halkın hakkı nämeligini bilen oldu. Şu sebepten özüne alıp barılmalısından bilen oldu. Şu vaqt içeride. Onu mesela Türkmen dilinde o bilimleri almak için kitaplarım yok deyip bilen men. Bolan olsa da onlar dizlenendir ya da ortadan ayrılandır. Şu halka politiski bilim haklarının biler yağlı bilimler berip halkın aklını östürüp öz haklarını biler yağlı etmene niyetli men. Mesela doğru. Onu siz Türkmenistan'ın yurdun problemasyny şu bilimsizlikte, soğuksuzlukta, siyasi düşüncenin pesligini görýärsiňiz da şeýle diýmek bolýarsyňyz. Hawa halka konstitusiýa näme, prezident konstitusiýanyň garanty kepili diýip halka düşündirilmedi. Halka politiski gramotny bilimler berilmedi. Politiski östürilmedi halk. Şonuň üçin öz haklaryny bilen oklar, tanan oklar haklary bozulanda da şolary aýdyp bilen oklar. Ahmet, käbir pikirlere göre şu diňe bir tarapdan kyd edilýär. Siz şoňa ýykyn edýärsiňiz, halka berilmedi, edilmedi, beýlek edilmedi diýärsiňiz. Inni diýmek sizin pikiriňizçe Türkmenistanyň meselesi, esasy problemasy ýokardaky adamlar bolup durýar da sizin pikiriňizçe. Şeýle diýmek bolýarsyňyzmy ýa bu ýerde mesele halkda da barmy, jemgyýetde de barmy? Jemgyýet Sowet döwründe de käbir pikirlere göre öz haklaryny, hukuklaryny almak islemedi ya da okumady, öwrenmedi. Başga işler bilen meşgul boldy. Beýleki respublikalara garanyna Türkmen jemgyýetçiligi özünü östürüp bilmedi diýen pikirler aýdylýar. Bu näme üçin şu ýagdaý emele geldi sizin pikiriňizçe? Esas sebäp näme? Häzirki ýagdaý netije, biz netijeler görýäris. Sebäp näme? Düýp sebäp näme? Soğuksuzlukmy, ýa halkyň häsiýetimi, gylyk häsiýetimi, ýa perwaýsyzlykmy? Näme diýmekçi bolýarsyňyz? Şu taýda kesel. Mysal üçin dert näme Türkmenistanda? Siz derdi bilmän, derman tap bilmersiňiz da jemgyýete. Derdiň adyny aýdyň. Eger şey diýilse, saýlawçylar size sora görse, siz şu soraga näme jogap bermekçi? Söyledim, bizden halk ula hormat koyan, öz başlığına hormat koyan, öz liderine hormat koyan bir halk. Indi şu başa geçen adam, şu halkın şu tarapını, şu halkın peydasına da ulanıp bilýär, halkın karşısına da ulanıp bilýär. Häzir eçelli şu yurdumuzun başına geçen adamlar halkın şu tarapını mıdama halka karşı ulanıp geldiler. Şunun için şu wagt häzir halk yurdun başına şu halkın gowy taraplaryny, halkın peydasyny ulanıp bilen adam gelse, şonda yurdumuzda kenzat ütker, ütkeşikleri olur. Onu sizin pikiriňizçe şu ýokardaky adamyň, iň ýokardaky adamyň niyetine bagly mesele. Halkyň islegine, halkyň zerurlyklaryna asla bagly. Ol halky nähili ulansa, şoň ýaly peýdalanyp biljek de nähili islese öz niyetine göre. Mesele şu ýerde da sizin pikiriňizçe. Men pikirimçe şu ýerde
sebebi gowy doğru adam gelen bolsa da yurdun başına şu tarafını gowy tarapı ulanardı. Halkın bilmeyen zadını öğretmeni öğretecek olardı. Halkın öz haklarını tanımanı öğretecek olardı. Şu doğru adam gelen olsa. Şu yine şu çakaçeli doğru adam gelmedi deyip bilyen men. Indi siz şu doğru adamlar hem şu hili cemiyette kär pikirleri var, cemiyet kassa diyen pikirlerim öňe sürýär aktivistler. Doğru adam gelen ýagdaýynda hem soň egri adama öwrüljeğini siz nähil garaýarsyňyz, şeýle pikir aýdýarlar. Doğru adamım gelse, şu töweregini alan adamlar, yaranjanlar, çemeçiller, öz nepini, bähwidini bilýänler diňe sol adamy öz peýdalaryny, öz hyzmatlaryna goýýarlar. Hemem yine de ähli programmalar, berilen wadalar biderek golaýmasyn diýen pikirler aýdylýar. Şu soraga siz nähil jogap berjek? Şundan bir atasözü var. Hükümdarlık adamın hakiki yüzünü yüze çıkarıyor. Eğer adam gow olmasa gow del taraftan alıp gidiyor. Eğer adam doğrudan yürekten gow adam bolsa o ütkemeye. Doğru. Şu doğru yolunu tutup devam eder. Yine men aytzadım yine var. Halk adam saylandı ünüslü olmalı. Näme söz veriyor ve näli garanti veriyor. Näçe wagt berýär şu beren sözleri yerine getirmeni. Eğer şu saylanan adam şu zatları etmeyen olsa, garanti bermeyen olsa ya da vaktinde etmeyen olsa onda pikirlenmeli. Doğru adam seçtiler mi, sayladılar mı ya ne doğru mu? Indi Ahmet sizin tecrübeniz var. Türkiye'de okapsınız, Türkiye'de işlepsiniz. Türkiye'de nevitga adam yok, beylekem yok. Ama Türk cemiyetçiliği, Türk halkı gowy ýaşaýar. Bir topar nevitga adly ýurtlardan. Mysal üçin aýtsak. Indi siz Türkmenistanyň dalaşgar bolluňyz, prezident saýlanýyňyz diýelim. Şu ýagdaýda siz Türkmenistany ine nevitgada daýanýan ýurdy, Orsiýete we Hytaýa çiğmal bazası olmaktan ne edip çıkaracak? Şunu iki sözde düşünürüp bilmersiniz mi? Türkmenistan odal dine Orsiýetin çiğmal bazası hasaplanyýardy. Inni garaşsyz bolandan soň bolsa hem Hytaýyň hem Orsiýetin çiğmal bazası bolup galýar diýip tinçiler aýdýarlar. Şu ýagdaýdan Türkmenistan ne edip çıkaracak? Garaşly ýagdaýdan, ykdysadydan garaşly ýagdaýdan ne edip çıkaracak? Türkmenistanyň ykdysadyýetini ne edip diversifikasiýa etjekdir? İki söz aýtmaly bolsa. İki sözle aytsam, bizlere misal olacak yurtlar var. Bizler şolardan misal alıp şu taraf problemaları çözüp bilýäs. Например, meselem Norvegiya ya da Dubai yurtlardan misal alıp şolara meňzeş ve onlardan gowy edip yol tutup şu yoldan devam etmeliyiz. Например, mesela Norvegiýada bilýäňiz nebiden gazam tapıldı geçen asrın ortalarında. Yine Norvegiya şu yer astı baylıkları bağlı kalman şu yer astı baylıkları hükümetin infrastrukturalarına ulandı. Sonra vatandaşların garantisi için finansal stabilnisi için ulandılar. Dubai'ye seyretsek şu başta Dubai'm şu yerastı baylıklara bağlıdı. Yine asla şu bağlılıklardan çıkıp öz ekonomikasını başka urdan alıp götürdü. Indi sizin pikirinizçe şu daşary ýurtlardaky gowy tejribeleri Türkmenistany getirip biljek, getirmek üçin işlejek yeterlik
siz ýaly düşünjeli, bilimli, tejribeli adamlar barmy? Şonu isleýän, etjek adamlar barmy? Siz bilen işleşjek adamlar barmy? Sizin toporňyz, pikirdeşleriniz barmy şol urda? Doğru meseleni dediğiniz şu an ayttınız. Türkmenistan'ın içinde akıllı, başarıcı adamlar ken. Yani şu an bu sistemin içinde olar yolam tap bilenok, öz akıllam ulanıp bilenoklar, öz edip bilecek işlem edip bilenoklar. Şu sistema yüzünden. Hazırki sistema hiç bir başarılı adamlara da yol berenok, talantlara da yol berenok. Dine şu anki sistema şu hazırki başta oturan adamı ve onun yandakileri maşkalasını övüp gören adamlara dine yol var. Onun hem için şu başarılıklı adamlar, düşünceli adamlar özlerine yol açıp bilenoklar sizin pikirinizce. Şu sistema yıkılmasa ya da ütkemese bu sistema girenlerim şu sistema göre özünü ütketmeli olyalar. Para almalı olyalar, para vermeli olyalar. Eğer o sistemanın düzgünlerini kabul etmese sistemada işlep bilmeyenler. İnnesil daşary ýurtlardaki bilimli türkmenler barada näme pikir edýärsiňiz? Olar sizin ýaly pikirli adamlara gollap berip goşulyp bilerlermi? Siz bir hakyky güýje öwrülip bilersiňizmi? Dogrudan bir intellektual güýje öwrülip bilersiňizmi? Türkmenistanyňky ýagdaýy üýtgetmek üçin. Şeýle mümkinçilik görýärsiňizmi? Gysgaça iki sözde wagtymyz çäkli. Hawa, men inanýan yurdun içindeki adamlara da ütkä oturanına, daşında da ütkä oturanlarına inanýan sebebi bundan 2 ýyl ön halk hakynam talap edip bilen nokta, içindekisinam aýdyp bilen nokta. Näme mana hukuk bozukluklar näme bolup geçen olsa şolary açık aýdyp bilen nokta. Şu wagt hazır indi adamlar açık aýdyp bilýärler, öz haklaryny talap edip bilýärler. Ve günden köpele şunun yalı adamlar. Onu siz buğuz yerinden gozgonu demek söylüyorsunuz da Ahmet Rahmanov. Doğru. Murat Gurbanov, Ahmet Rahmanov, Nur Muhammed Anayev açık söhbete gatnaşyp öz pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýarys. Size sag bolun, bizi çağırýanyňyz üçin. Türkmen halkyna kömek edýäňiz üçin sag bolun. Size de sag bolun. Hormatly dinleýijiler, pikirdeşler tarapyndan Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine dalaşgarlygy hödürlenen türkmen aktivistleri bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Wagt tapyp açyk söhbeti dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Söhbetiň dowamyny aýdylan pikirler barada öz pikirlerinizi aýtsaňyz, ýazsaňyz hoşal bolardyk. Saglykda görüşelim.